bir gün teleke diýip bellemek, bir aýy teleke diýip bellemek, ýyldyz bellemek meselesi. Aý bilen, gün bilen, ýyldyz bilen birnäçe güller bize düşmeýär diýmek meselesi. Sähetmi, sähet dämi? Ýok, ol günler sähet dä bize diýip durmak meselesi. Ol günde ýyldyz aşakdan bolýar, biz aşaga gidip bilmeýäs. Hatda musafiret-de bolsa, kejebe-de bolsa, aşakdan ýyldyz bolanda biz aşaga gidip bilmeýäs diýip däni Özüň ýanyňdan bir teleke gümän etmek, bir ulakon ittifak düşjek ýalak etmek. Eý musulman doganlar, bir güni sehetlemek, bir güni sehetleme, bir bize sehet dä diýmeklik bir ulakon günäşi, bir ulakon haram zatşy. Dogry ata-baba kakalarymyz etýänmiş bele, hemmejikler.